Dolu açtım diyen ucu. 79. Mikrofon mu? Arena või piir peab näed saatlik.
Olanlar gıylar hemmeňize salam. Hoş gördük baryňyz. Buňky lobalarymyz baram baýrakda geçer. Birinji jornumyzda 40 manat, ikinji jorna 20 manat, iň köp kil alan komandamyzda da 10 manat. Lobimiz 5 atdan lobimiz bolar. Bu nesip bolsa hemme lobalarymyzdan pully geçer. Komandalarymyzdan kän bugun häzir girerler. Başlar nesip edenler efirden daşlaşma efirde galan häzir 20 olay komandamyz var. Hemmesi girsin soň 5 komandamyz diýen ýaly boş ýerimiz var. It parol ýazar, girip geçen girer 5 komandamyzda da. Komentar ýazar, paka komandalarymyz girip bolsun. It parol gonç, alem fäder komandalarymyz girsin. Bugun ýa şurnadyk, şo ýaşa gatnaşan komandalarymyz var. Şolar girsin. Otaň ýazy it parol bolmasa ýat bilemok. Tawol Graf Kristo поддержканы üçin sen YouTuber bolmajagyň bilýän bolsaň çykyp gideber dostum. Men adam ýaly doýtyn saňa şu ýa şurnadyk ýaşa gatnaşanlar 22 diýip. Men dostum çağıram o ýa şurnadyk şu ýaşa участниктер girip otur şu var. Giren adamlar ýaşa. Şolar girip oturursana komanda payladyp Instagram sahypam baş otayda loblaň açylýan wagty geçirilen ýaşlarda ýazylýardyk kän aýtdym men efirde de. Instagram takip etdiğim jotadan görürdüm. Ýaş etçe olunar gıylar bugun häzir komandalarymyz girsin, ondan soň it parol berjek komandalarymyz girip bolan soň. Onun üçin onýaly ýa grafik ýaly bilere kurum etmem. Häzir Daniel Salman soraýan olanlar gizlere görkeççöne bir munçuk. Daniel bir munçuk görkeçýän. Öretdiňler, şu gidip duran efirimiň şana geçýäňiz. Şana geçdiňiz, şu taýda Danatyň silkasy wadryna Danatyň HTTP'si Danat diýip silkasy bar, kom diýip şuna basýan. Soňra bärik adyňyz bärik ýazjak sapşenýaňyz bärde de urutjak danadygynyň summasy näçe summa urutjak bolýan soň bärik tölemek bassaňyz bolýar şo taýdan soň kartyň nomeryny zadyny soraýanlar eýlen bilen zatlar ne bärik adyňyz bärik ýazjak sapşenýaňyz bärik padýaş geçjek summaňyz we tölemek düşünýän Daniel Salman soraýan olanlar gizlere görkeççöne bir munçuk. Şonýal ana.
Komandalarımız girsin, komandalarımız girip bolan soň häzir ýazýar, olanlar gezar. Bu ne şurnadyk şoň gatnaşýan komandalarymyz da şolar girip bolsun, soň ilk parol ýazýar. Gide adam häzir komandalarymyz girip bolsun. 19. komanda kim birden mail sirtuji panel. Ayırjaktır olanlar bizler häzir it ýazmakam girenler ayırjak komandalarymyz baş olar giren soň bir aýdy paýşet mümkin. Panda 5-nji mesdan boşa daýdy, boşatdy olanlar boşatdy giriberin. Herkim öz ýerinde otursun, herkim öz ýerinde, herkime komanda berildi, komanda nomery. Herkim öz komandasyny geçip otursun, olanlar gezar. Merdan Kerimku 5-nji komandada. Beşinci komandan boşadın oğlanlar, 5-nji komandan kuat. Herkim öz ýerine geçip otursun, herkim öz ýerine. VF kill shot diye. Senim çıkaydı olsun bär komandası var 24. Nomery komandası var. Ural sattar ilk parol yok nerede olanlar bu ne açurna tükedir komandalarımız var 20 san komandalarımı girip öz yerlerine geçiştenler sonra ilk parol yazacak. Komandası yok olanlar gıyzar ayrı yandan gatvermanadır. İlk parol yazançam girmeyin paylaş ettim her komanda nomer paylanmış olur nomerini oraya yerleştinler.
Şöyle it parol vermäkem girýän olanlar gyzlar wa komandalar girýänçe garaşyň bilmä baryňyz aýyrjak. İt parol ýazançam garaşaýyn 23-nji komandany men hiç kime beremok. 20-nji, 21-nji, 20-nji komandany hiç kime beremok. Şonnak olanlar gyzlar. Onu aýtdym. Kuat Akmuradov diye 24. komandadan çıkaydıp yanım buraya da aýtdym. Häzir komanda berilmedik nemeler girenler aýyrjak baryňyz öňden aýdaýyn. Soň öýkü kine bolmasyn. Häzir ýazjak gyzlar olanlar garaşyň ýazjak häzir. Şöyle 20-nji komandamyz wa 20-den uşakda. Diňe şulara yer berildi. 20-nji, 20-nji, 22-nji, 23-nji komanda olanlar gyzlar aýrýana baryň. Siziň hiçiňize yer bermedimmi? Ýaş geçirýän bir adam ýaly aýtdym ödüm. Ýaş geçirýän girmen garaşyň diýdim. Birinci komanda dolu diye. Birinci komanda daklar. Seysenci adam. Birinci komandada 2 adam aýryp berýärdi diýe aýrýan häzir dostum. Bir minut. Dowlatçan ya. Ha dowlatçan aýrýas. Aýryşdyr uraýan nädir? It parol bermäke giren olanlar gyzlar. Birinji komandadan dowlatçan. Tamam 20-nji komandadan şakdaklar. Birinji komandadan dowlatçan efir görüp oturan olsaň çykaýda häzir öldüm aýran bolmasam wapşe gir ölmän doba.